Astrahan Döwlet Tehnika Üniversiteti tarapyndan guralan Halar oýunlary halkara beden terbiýe çäretining şäherlerini, Halaryaha ýurtlarynyň universitetleriniň we almy bagly merkezleriniň assosiasiýasynyň 7-nji universiadasyna ýurdumyza wekilçilik eden toporyň agzalary üstünlikli çykyş etdiler. Ýokary okuw mekdepleriniň 20-sinden 900-den gowrak talibiň gatnaşan sport çäretinde Magtymul Naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutunyň taliplary suwda ýüzmek boýunça 2-nji orny eýlep, kümüş medal eýlediler. Bu ýokary okuw mekdeplerimiziň taliplary kuşt we uzynygyny bökmek boýunça da 2-nji, 3-nji ornlary eýlep, kümüş hemde bürünç medallara munasip boldylar. Tälimçi muallimleriň arasynda küreklemek boýunça Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutunyň tälimçisi 1-nji orny we altyn medaly, Magtymul Naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň tälimçisi 3-nji orny we bürünç medaly gazanmagy başardy. Beden sepketleriň eýlenmegi ýurdumyzyň sport awryny artdyrdy.